Bir bendi bolan soň atamyndan çapwan urup ýenjip gödel şan gaşyna turtdylar. Padşahyňyz Ahmet tutupdyr. Planjy uny zynnyna taşlanjak diýen habar eleme dolly. Her kim oglanyň näme haladyny, kimler Yusuf Ahmet'iň näme sypatladyny görmek üçin gelen millet ýere göwe syganokdy. Emma bu giden adamlaryň içinden, bu giden milletiň içinden bir wediýeňe garawet Ahmet sana aşyk boladyr berdi. Hudaý halan ýigitleri zynnyny da horluk bolmasyn Allah'ım diýip agyny bir-biriniň böwrüne dürtüp goýberdi. Garawet her gün örtan bir okura gatyp bilen ýarty gülçäni ogrunça getirip naharlar durardy. Ýöne gatyp bilen gülçe wagtyny, sagadyny, sekundyny geçede at çapyp awet beren oglanyň lap geçdi. Emma bulan ýanyna babagambar diýip bir baba ýatyr. Bawulanyň günnüň kyn esýän bilerdi ýigitler. Oglanlar, bu gelýän gatyp bilen gülçe bir düşün gelýän diýip pikir etme. Siz gelmäkäňizem garawet babaňyza getirýärdi. Hay Allahy baba zanip Ahmet zanyň ahary geldi. Ýüzüp zan aýyp durdy jyym howlukma. Birden oglanyň edip gydmalyk edýärmi? Ýap görürsiz. Garawet'iň gelmeli wagty bir şu Ahmet zan birine geçdi. Garawet öňkisinden ýerrek, ýürek göwün bir zat duýan ýaly. Gatyp bilen kulçýany goltugy wasyp ýolary owany boldy. Gelip seretdi babaň ýekejede orta arada otyr. Ey babam, bulundan diye kıvarsın. Ahmet can neyledin deyip ağlap giduranyny bek Ahmet Garawet'im gitme. Siz gitseniz nädik geçer halymyz deyip bir söz diýdi. Bu sözden soň dağlar, daşlar, suwlar lerdana gelip Garawet'im diýen türkmen halk aýdymy dünýä inep edi diýilme. Küllü türkmeni ebedi ýady ýarady.
Şirin sanım, vay şirin sanım, olsun dostlarım, hol kıydım, kara koydum, adalatayım. Aman aman, aman aman, aman aman, adalat kanımayı bozmadım, olamam kırmızın kıyımlarım, ağlamak kanıma kıyımlarım. Rab görürsün. Karakoydun gelmeli bakıyorsun, bir şu Ahmet Can birine geçti. Karakoyd önküsünden iyirrek, yürek göğün bir daha duyon yani. Katıp bilen külçeyanı koltuğu vatıp yolu rıvanı oldu. Gelip seyretse baban yakışıyordu, orta arada oturuyor. Babam, bundan diye kıvaltsın. Ahmet Can neyledin deyip ağlap bir duranlı, ben Ahmet Karakoydum gitme. Siz gitseniz ne edip geçer halımız deyip bir söz deydi. Bu sözden son dağlar, daşlar, sular, lerdana gelip Karakoydum diyen Türkmen halk aydımı dünya ile edi dilime küllü Türkmeni ebedi yadi yararlı. Şirin sanım, vay şirin sanım, olsun dostlarım, hol kıydım, Karakoydum, adalatayım.